Şu sorak iň o kaçan näme meni izarlap gelen soraň biri. Indi bilesiňiz geldim. Indi meni öz içimdäki, öz ýüregimdäki aýdaý. Serediňmi oglanlar? Öňüm gepleşigim çykdy. Bir aýmyň olar men gepleşige gatnaşamdy. Şonda da aýdyp geçdim. Minem siz üçin täzeden aýdaýyn şu gepleşige görmedik barsan. Korona bir sanak durdy orada. Şoňa 5 adamyň aýagy ýerýär. Her aýtynyň bir aýagy ýerýär. Iki işlerin bir-birini şolar özür oturtmaya bir adamyň korona serediňmi? Däli ýerýär. Dize espiter mät aýdaýardyň şu 5-niň bir aýagy korona ýerýär. Her aýtynyň öz ýagan taryhlary we diswisiň şu taryhlaryna da münasip kemmesem inni. Ýöne köýjadatyny aýdaýyn oglanlar. Mysal üçin däli bir aýdym çykarda, moşunja bir aýdym işedi, klip edip çykardy dogry, dämi? Ýardy şol dogry, dämi? Ertesi güne malýat zetror öýdýän, espiter ýa metro öýdýän, gutul edip bir san hiç çykaryp goýberýär. Ondan serediňne bolsun godyň manisini düşünýär. Eýa ondan ýokaryp geçdi, wow geçdi. Däl durýan şondan soň aşakda. Ýok, elbärik manç. Ondan hatda gowaýdym işe. İşe edip iminne sunugat industriyeti bir bilen ýaşmagy bilen diňe öňe güýşen ýa şo güýşenmegi bilen hem eýam daşary ýur şol görür atan hem için ýese ýöne şowurda çykan hiç kim şoňa deňmese şol gowsuny etmeýär şoňa proç bir çykmasa şol hiç kim güýşenmeýär ine näme-de gurrun ine men näýlik derejän ine men haýsy göz bilen derejän şoň üçin mesal üçin maňa däl şumada bitiniň gowjy dip klip etdi menem onu gördüm wow agam karol muzyk moşnaýdym ýardy baka ýene bir çykarýança düşündiňmi ola malýady ertesi gün dizede malýady dostana men näpes mi ýa espiter mät ýa aýdaýady alýady moşunja hiç çykaryp goýberýär gul ýardy prosmotrdan gul ýalak gitdi näme diýen opa senki sen hemçi maňa ýaraýa maňa dalneşim şo muňa dene ýarady onun hatda gowsuny ol etdi ona berýän onun hatda menne ýok bir adam diýenem üçin men kanalymyň manisi şonu neytralny zona 5 adam üçin daşy 5-iň içinde ýene 5 goşulyp bilýär. Mesele ýok, ýene täze çykjak oglançyklar bar. Mesele ýok daşy men şolary da berip bilýän korona. Ýöne ine size gezek galan, siz narod, siz näme diýän? Sen özüň üçin däl, saýlap bilýän ýene bir üçin aýdaýar. Özüň üçin saýlap bilýär. Onu dizet, şey espiter her kim özüň üçin jetini saýlap bilýär. Mesele ýok dänem üçin sen düşünýän adamyň, mysal üçin sen däl düşünýän, dizet düşünýän näme? Ya espiter düşünýän ine manisi näme-de? Sunugadyň iminne gidiş sistemasy şolar ýaly. Göreşli bitmeli. Bir bilen. Menim iminne şo tarapyndan seredýär. Menin edenje oýnum boly. Ine şuňa getirdi gördüňiz indi meni apsyjda dedi bilýän oturup şo hakda. Şoň üçin yani täpaka men oýnamasy düşünmeýän, dol görünüşe düşünmek üçin baka şo wagt gerek. Ine näme degurun howluk maňa hem da gidip barýar. Onuň üçin ýazy beriň, mesele ýok. Ene ejebagyny garada goýýar, sen hemçi bul meniň oýnum. Da o oýny oýna göre oýnalym. Üýtgeçki iş takrekka. Ýeşdi göresiňiz gelenok men kanalymy ýaşonda soň mysal üçin men oňa koronan aýryp oňa geçirip ýa-da şonu göresiňiz gelenok däm, onu siň istesiniz ýok. Onu geçip arkan gidip bilýän. Men sunuga ösürmek üçin geldim.